Assalamu alaykum. Hormatly illeşler. Ullakan 3-nji soraýat. Bu näçe minut gijagalykak? 13 minut gijagatdyr. Gijagalmamyzyň sebäbim Zoom'y, YouTube'y baglap bilmedik. Bize näçe kişiň telefonundan kod alyp konform edýänçek azyk wagt aldy. Ýöne biziň çykyşymyz 3-nji soraýat, ýöne şu ýonkyýalyk günüşdaýdan dowam eder. Bugünkü çykyşymyz hipertansiya barada, ýokary davleniýe. Çıkış edecek doktorlarımız Doktor Çary Annegelliw, biram Doktor Kakelli Homadow. Aramyzda köp sowal gatnaşýanlygyň üçin Doktor Çary geçen taparky çıkışdan soň doktor bilen meşhur boldyňyz. Häl işini ideglisiňiz. Wagt tapyp geleniňiz üçin köp sowal. Doktor Çary iç keseller rezident doktor bolup Penn State Üniversitesiniň Health Medical Center'ynda işleýär. Doktor Kakelli Homadow anesteziologiya rezidenti olup Temple Üniversitesinde işleýär. Çıkışı Doktor Kakelli eder. Ondan soralarınız bolsa Q&A'den jogap berip bilersiňiz. Sorap bilersiňiz. Ondan soň eger emekçiň düşünäjek diline jogap istesek Doktor Çary sorarys. Ýok, alymlaryny düşünýärsek, onu Doktor Kakelli'den sorarys. O soragy köp sowal. Onu men kameramy ýapgan, ondan soň diýen wagtyňyz täzeden kameramy açyp şo taýdan dowam ederiz. Böyle annemin Ýene bir sapar başlaň, gijaga alanymy sebäp. Böyle ya. Yine bir gede hoş geldiniz tomoşaçylar. Şu netip barda biz hipertoniya yani ýokary kan basyşy hakynda söhbetleşdik ederiz. Esasy bizim maksadymyz şu gün esasy hipertoniya näme bu halk arasynda ýokary dabreniýada göni dabreniýa diýip bilinýär. Şu esasy näme, ondan soň näme sebäpli bolup bilýär, ondan soň liçenesi näme, ondan soň liçenesi näçerek almaly, bu kronik kimi ýa diňe bandysa girip çykyp liçeni alyp çyksaň ýeňip bolýarmy? Ýa meselen kellem aýrynda dabreniýan galdygy manysyna gelýärmi? Şoňa da rakym nesip bolsa gürleşeriz, ondan soň soraw jogaby geçeriz. Şu esasy biz maksadymyz soraw jogaby kän wagt aýyrmak. Şoň üçin diňe 10 slaýdlar ştaýda çatra geçip bolarys nesip bolsa slaýdlary, ondan soň soraw jogapda has giňişleýin üstünden durup geçeriz. Soň birinji bilen hipertoniya näme? Hipertoniya ýa-da düşmýäli ýokary kan basyşy, biziň damarymyzyň içindäki kanyň ýokary basyşy. Damarymyzy şlanga ýalyk turu ýalyp pikiretsek, içinde kan aýlanyp ýör. Ondan soň şlangaň içinde suw bar. Ondan soň şlangaň içinde näçe napor güýçli bolsa, şonca şlangaň diwarlary oňşap deperit başlaýar, aýlanyp başlaýar. Ondan soň edil dadym şoň ýalyk. Davleniýa ýa-da ýokary kan basyşym şoň ýaly. İçinde özüň normal basyşy bar we şu basyş köplenç 120 ýa-da 80 aşagynda bolmaly. Eger şoň üstünden geçse, şu suratly görkezdi ýaly, ýoşuk bilen kan diwarlaryna deperit edip başlaýar, diýen edip başlaýar. Ondan soň esasan şu 20, 120, 130 arasy sistolik kan basyşy töwere gelene diýen edip başlaýar. Şoňa biz ýokary kan basyşy diýäs. Eger sistolik kan basyşy ondan öňe men zaraýdaýyn, şu ýokarka şu 2 nomer bolýar kan basyşy biz hakyny görmedimizde. Ýokarky ýa-da aşaky diýilýär türkmençilikde. Ýöne da medisinada sistolik kan basyşy, aşaky diastolik kan basyşy. Olar näme diýenim her bir azarakdan görmekçi. Soň esasy normalnysy 120 aşagynda sistolik kan basyşy ýa diastolik 80 aşagy. Ýokary kan basyşy diýilende 120-130 arasy bolýar. Hipertoniya ýani esasy medisina liçene başlamaly ýagdaý döneminde köplenç derece 1 130'un üstü ýöne 140'ın aşağı, ýagny rat diýip biler, 130 ile 140'ın arasy diýip biler. Ondan soň derece 2 stage 2 bolanyna 140'ın üstü. 140'ın üstü näçe bolsa gön stage 2 ýa-da derece 2 diýip kabul edilýär. Soň liçenesi, ondan soň birinji etjek liçenýän birinji bejergesi 3'ge. Meselen
çalar ýokarrak kan basyşy ýa-da derece 1 kan basyşy bolsa, köplenç derman alman bizim ýaşaýyş şeklimizi ütgedip, şonu liçiledip bolýar, bejerip bolýar şo hipertoniýany. Ýöne belli bir derejeniň üstüne bolna göne derman başlamaly bolýar. Şu mesele bizim esasy zat American Heart Association'dan aldyk. Şo her ütkap durýar. Şu elimizdäki iň soňky 2017-den sebäbi bizim adamlaryň ýaşaýyş şekli ütgeýär, ondan soň bizim normalymyz ütgeýär. Meselem derece 1 ütgeş bolup bir näçe ýyl soň, meselem 140-yň üstüne derece 1, 150-yň üstüne derece 2 diýipler bir näçe ýyl soň. Şoň üçin şu wagtky elimizdäki fanlar 2017 AHA'nın vaadına göre, guideline'larına göre. Ondan sonra yani şu sanda näme diýmek? Sistolik we diastolik. Sistolik näme bolýar? Şu bizim kanymyz uranna zat bir basınç döreýär. Sebäbi ýüregiň içindäki kan ýokary çykmaly, hemme organlara ýaýramaly. Şoň üçin ýürek urýar, şu ýürek uranna damarlaryň içinde bir basınç döreýär. Şoňa sistolik kan basınçy diýilýär. Ýani ýüregiň uruşuna da sistolik ýürek uruşy diýip bileris. Şu ýokarky san bolýar, şu 120 meselem şol. Aşaky näme bolýar? Şu ýürek uruşyň arasyndaky ýürek urmayan wagty ýa-da şoňa diastolik kan basınçy diýilýär. Näme bolýar? Ýürek gowşaýar, şuýda suratda görüşüňiz ýaly gowşaýar, içine kan girýär ýüregiň içine, şu ventrikülleriň içine kan dolýar. Şondaky damarlaryň içindäki kan basyşyna diastolik kan basyşy diýilýär. Olum köplenç aşakda berilýär. 120, 80. Meselem şu aşağı normal kan basyşy. Ondan soň kan basyşy nähili ölçemeli? Şu slaydy näçe goýdyk? Sebäbi köplenç bizim kan basyşymyz gündelik edýän hereketlerimiz, bizim ýa-da duýgularymız, stres bolanmyzda ýa-da sport edemizde, maşyk edemizde, ýa-da gelemizde, gahranamyzda ütkap durýar. Sebäbi şo bir kadada däl, şo ütkap durýar aşağı ýokary bolup. Şoň üçin iň dogry kan basylşy ölçmek gaty möhüm. Sebäbi bir şol size hipertoniýa bam ýokmy şoň görkezýär. Eger ki sen meselem diyelim ýa-da gelen altyk ölçesen bu beýik çykmagy ahmal kan basyşyň. Ýöne sen hipertoniýa belki intedärsin de diňe şol ýa-da ýa-da üçin ýokary görkezdi. O wagtlaýynça bir ýokary kan basyşy. Şoň üçin iň gowy kan basyşy ölçemek öýden gelýäňiz, ýa işden gelýäňiz, öýe gelýäňiz, diňjiňizi alýaňyz. Goýja bir 30 minutda diňjalmadan soň arkaýyn goýup kalmagal ýok. Oturuşda oturýaňyz, ýataňyz ok. Oturup 5 minutdan soň kofya nemaş edilmedik bolmaly ýa-da çilim çeken bolsaňyz, çilim çekmek birinji hoply, çilim çekmeler. Eger çeken bolsaňyz garaşmaly 30 minutlap. Ondan soň eger meselem tuwada gidesiň gelýän bolsa, tuwada gidip gelmeli, arkaýynlaşmaly. Ondan soň ölçemeli. İň esasy şu wagt bir typ maşinkalar bar ölçemek üçin kan basynyny iň gowsy aslında şu gollaryny ölçemek. Şu suratda görkezýär ýaly. Suratda görkezýär ýaly gollaryny ölçemek iň esasy. Soň bir gezek ölçeğini bolmak sebebi ýa-ni aýdyşym ýaly şu kadys ütkap durýar kan basyşyň. Ondan soň iň az 2 gezek ölçek, ondan soň şoňa göre ortaça zadyny sanyny alyp şoňa göre dabyny bam ýokmy diýilýär. Buram bandysga gidilenine köp adamdan, köp bandylar dabynysi birazrak beýgirak bolýar. Sebäbi doktora gideninde birazrak tolgunýan, aljyraýan, dady diýen bolýan, gün ýokary kalýar-da kan basyşy. Şoň üçin köplenç biz bandylara öýde özüňiz dabyny ölçen zat alın, öýde özüňiz ölçen, soň kagaza ýazyň, ondan soň bile getirin, bile serediriň diýär. Ýöne öýde özüňiz ölçümiň öýde ölçeseňiz, ölçeňizde şu şertle uymaly sebäbi dogry kan basyşyny alar ýaly. Ondan soň seredilýär. Hakykatdan kan basyşy, ýokary kan basyşy bam ýa-da ýokmy diýilip. Next slide. Ondan soň hipertoniýa bolan ýagdaýda, ýani dableniýam ýokary gally diýilende nähili simptomlar, nähili alamatlar bolýar.
Gynansaňam diýenmi ýa-da gynamasaňam diýenmi köplenç simptom bolmaýy, alamat ýok. Sebäbi belli bir derejä ýetýänçe 200'lerde ýetýänçe ýa 200'lere ýetmek diýmegem, 200'lerde üstüne çykmak diýmek köplenç gaty howply, öldüren bilýär ýa-da beyniň içine kanama da sebäp bolup bilýär. Şo derejä ýetýänçe köplenç simptom bolmaýar. İmkan edilen ýa-da bilinen ýalňyş bilen biri Türkmenistanda köp kişi sahel kelle ağır kelle mağır diýilende şo dawlenýam gally diýip pikir edýär. Aslynda şol köpmeş dawlenýe däl, dawlenýe galmak däl. Her kelle ağırana dawlenýe galmak diýmek manysynda gelenok. Kelle ağrı başga sebäp bilen bolup bile kelle ağrynam nesip bolsa bir başga gün uly bir tema ol. Sizin hakynda görümdeşlik edip biler. Ýöne şu nesati bir hipertoniýa hakynda görmetmekçi. Şoň üçin kelle ağrı diýmek dawlenýe gally diýmek däl. Şonu gowy belläsinmeli. Ýöne gatysy eger ýa-ni aýdyşymýar 200'lerin üstüne geçemez, toly kan basyşy, şonda meselem kelle ağrı bolup biler. Ýöne ol öýdäki oturan bir adamyň kelle ağrysyn kelle ağrıda oň ýarak ýa-da köplenç balnysa gidilýär, gaterot bolýar, howply bolýar, janyň üçin gaty howply ýagdaý bolýar. Şoň üçin dawlenýe galmak, galanyna simptom bolanok, bildirenok diýip bilelim. Ondan soň hipertoniýa sebäpleri näme? Näme üçin her kimde dawlenýe ba esasen belli bir ýaş geçenden soň her kimde dawlenýe çykyp başlaýar. Onun iki tane sebebi var. Birinci sebebi bizim esası hipertoniya diýilýär. %90-95% adamlarda şo bolýar köpümizde. Bunun aslında sebebi yok. Belli bir sebepden sebebi yok da bizim o bir şey yaşayış şeklimiz, ondan sonra yaşımız, biz mesela yaşımız gittikçe yaşımız garadıkça damarlarımız limit başlıyor biraderak katışıp başlıyor. Ondan sonra olam yukarıya kan basyşy sebäp bolup bilýär. Şoň üçin %90-95% essential hypertension ýa-da esasy hipertoniýa bolýar. Ýa-da käwagt başga keseller, başga sebäpler hem hipertoniýa sebäp bolup bilýär. Meselem imkan bolýan biri uyku apnesi. Uyku apnesi näme bolýar? Uyku apnesi köplenç eşdensiňizdir ýa-da badyr maşgalaryňyzda. Birazrak semirrak bolsa, boynu birazrak galňyrak bolsa, käbir adamlar gije gaterot horlaýar, ýa-da käbir demisýan ýaly bolýar, gije ýatyrka. Şoň ýaly köpsinde uyku apnesi bolýar. Ýöne uyku apnesini bamy ýokmy diýmek üçin ýörüti laboratoriýada, uyku laboratoriýasynda bir gije galyp, polosanografi edip seretmeli uyku apnesi näçe gerek demi durýar, apne demi durmak diýmek, näçe demi durýar, şoňa görä diagnoza goýulýar. Ýöne eger biri ýaş ulurak bolsa birazrak, biraz semirrak bolsa, boynu biraz galynrak bolsa we gije horlap demi durýan bolsa, ýerden kelle salýan bolsa, uykusyny gowat bilmeýän bolsa, şol ýaly banlarda köplenç uyku apnesi bolýar we şolarda da meselem ikinji derejeli hipertoniýa bolýar. Böwrek keseleri bolup biler, böwrek üstümäziň massallary, ýani rak keselleri, çişleri, tiroid keselleri, bu şo zop diýenimiz ýa-da başga damar kesellerim bolup bile ýa-da käbir dermanlar imkan ulanýan dermany meselem çağa dogruş göz ölçümler dermanlar bolýar, OCP diýilýän oral kontraseptif. Şolara meselem çağa galdyryp bilýär dawlenýany ýa-da belek narkotikler hem dawlenýän galdyryp bilýär. Ýani bir esasy şu gün esasy hipertoniýa barada görüňedip geçeriz. Soň ýa-ni risk faktorlar diýipdik. Haçan ýa-da nähil ýagdaýlarda kimlerde meselem ýa-da näme sebäpden bizde hipertoniýa bolýar, näme risk faktorlary, meselem näme bir effekt bizde dawlenýe ýokary dawlenýe bolmadýarlyk goraplar özümizi. Birinji ýaş 35 ýaşyň üstüne bolanyna köplenç hipertoniýa bolma ihtimali gaty beýgelýär. Soň temizlik hipertoniýada başga keselleri hem kän sebäp bolýar. Soň maşgalada bolmaýar, meselem maşgalada birine dawlenýe ba bolsa, şonu sizde bolma ihtimalim köp bolýar.
Ondan soň biz eger nahara kän duz atýan bolsak, günde mesela 3 gramdan kän duz iýän bolsak, naharda ýa-da başga zatlaryň içinde suwda zatda duz iýän bolsak, şolam risk faktor. Alkogol, spiritli içkiler risk faktor. Bu hereketsizlik soňkda esasan etaşlarda ýaşaýanlar hereket kän bolanok sebäbi iş öýü bolýar we işde ýa awtobusda ýa-da maşyna gidip gelýär, kän hereket bolanok. Şoň ýaly hereketsizlik hem bizim dalanýanymyzyň galbagyna sebäp bolup bilýär we stres hem şo ýani gaýgy arada şu öýün işleri ýa-da iş ýa-da opşy durmuş barda gaýgy arada hem şoňa risk faktor. Şoňa sebäpden ýa-da risk faktorlaryň käbirlerini biz özümüz biziň elimizde özümüz düzeltip bilýäris. Käbirler biziň elimizde däl. Meselem ýaş we maşgalada bolmagy biziň elimizde däl. Biz saýlamadyk. Ýöne beýlekilen hemmesini biz özümüz düzeltip bilýäris. Meselem temizlik, horlap düzeltip bilýäris. Günne 3 gramdan az duz iýip bolýar. Gowjy feretsen duzyňa kän atmasan duzy öz agzyňa ýoşuk bilen tagamly öwrenişdirsen özüňi onu edip bolýar. Esasan belli bir ýaşdan geçenden soň ondan soň alkogol meselem içýän bolsaňyz onu goýsaňyz diňe bir hipertoniýa däl we beýleki bir topar kesellerden goranarsyňyz. Herkeslik günne plança wat herket etseňiz ýine hipertoniýadan we beýleki kesellerden hem goranyp bilersiň. Stres hem käbirler biziň elimizde arada käbirler biziň elimizde däl ýöne şadyan boljak bolsak olam näçe bol düzeler dip umyt edýän. Sen komplikasiyalar, yani mesela näme üçin davleniya problemi, davleniya liçet etmekten, becermesen, näme bolýar? Davleniya ýaşap bolýarmy? Davleniya hiç wapşe derman alman. Eger davleniya hiç derman almasaňyz we belli bir ýaşdan geçen soň 30 ýaşdan 40dan soň geçenden soň we sizde davleniya çillap bolanmasa, onda şu keseller köpme juda çykýar. Yürek ağrı ya da infarkt oluyor yürekte sebäbi näme diýdik ýani şuýda görkezilýär. Şulan biri bolma bu beýinne. Şuňa ýarak edil beýindäki ýaly ýanky damaryň içindäki kan basyşy galanyna damaryň diwarlaryny depret edip başlaýar. Ziýan edýär. Ondan soň şoň ýaly näme bolýar? Ýoşap ýanky gowy güýçleşýärdiň soň ýarylyp başlaýar. Näme bolýar? Biziň iň gowşak damarlarymyz haýsy damarlar? Yürekdäki we beýindäki damarlar. Soň näme bolýar? Birinji şolara diýen ýetýär. Sen davleniýany qada tutmadyk bolamazsan, liçini almadyk bolamazsan, elmudama mesela 140'larda, 150'lerde gelen bolsa näçe ýyllar belli bir wagt geçenden soň gynansa hem şo ýanky yüregiň damarlary we beýniň damarlary çydap bilenok we ýarylyp başlaýar. Diňe ýarylmakda käbä adam zat bolýar, ýanky damarlar gowşa bolýan, arasy açylýar-da. Damarlarym 3 gat bolýar-da. Şu ýanky 1-nji gat, 2-nji gatyň arasy açylýar. Ya dadyň kan damarynyň o tak zatla gelip başlaýar. Ýanky biziň kanymyzdaky ýürütde şuňalak bir ýerik deperdiýan ýetenlerki gelýän öýjükleri bolýar. Şolar gelip başlaýar. O taýda dıkýalar şeýdi şu taýda görkezýär, plak boluşyp başlaýar. Ýa-da şuňalak bolup ýarylýar. Şoň üçin ýürekde bolsa infarkt bolýar, myocardial infarction bolýar da stroke bolup bilýär beýinne insult bolýar, beýinne gany ýa-da beýinne şuňalak plak bolup beýniň damarlaryny dykylýar. Ýa-da uly damarlarymyz bar biziň aorta ýalyk. Şu damarlarda giňime bolýar we anevrizma diýilýär. We bu zat eger davleniýa ýokary bolan bolsa we kontrol edilmedik bolsa näçe ýyllar böwrekçi dap bilmeýse we böwreň esasy işleş mekanizmasy da şoňa gelen damarlardaky kanyň içindäki zat şoň gelen damarlarda damaryň içindäki kan basyşyna göre böwrek işleýär. Eger şu ýanky damaryň içinde kan basyşy gaty beýik bolsa ýüregem işläp ondan soň belli geçen olam ýa-da başlaýar. Soň belli bir wagtdan soň böwrek ýetmezligiň içine gidip bilýär. Ýa-da käbir näme bolýar? Şo ýanky beýine infarktlar bolsa, käbir beýniň käbir zonalaryna infarkt bolsa, demans diýenimiz zadymyz ýa-da gitmegi şu Alzheimer däl ýani
Alzheimer, mindeş demans keterler bolup bilýär. Ondan sonra nädip bunu bejerip bolýar? Dabyny ba öýde özümüzi ölçedik. Ýani gaýdyşmy şekilde bir näçe gerek hep 3-4 ay ötüp ondan soň seretdiňiz. Dabynyňyz diýelim 130-140 arasynda oýnap dur. Ondan soň birinji näme etmeli? Gön doktora gylamalymy? Ha, bu doktora gitseňiz gowy esasan derece 2 bolamaly, 140'ın üstünde kän gezýän bolsa. Oňa aşaňa gitseňizem gowy. Ýöne ondan özüňiz hem öýde käwri aşa şekilde ütkedip bejerge edip bilersiňiz. Nähile edip bolar? Ýa-ni aýdyşymyz ýaly. Duz azalyp 3 gramdan günde duz ulanyp, horlanyp semiz bolsaňyz, eger kän hereket etmeýän bolsaňyz, günde maşyk edip 30 minut iňaz, 30 minut hepde 3-4 gezek ýöreýän, yürümek bolup biler, suga düşmek bolup biler, yüzmek bolup biler. Ya da şoňa meňdeş tigir sürmek ýalyk maşyklar. We iň esasy men soňa goýdum, sebäbi bizim Türkmenistanyň iň uly problemlerinden biri şu. Şimdi dat näme şoňa berhiz. Ýürüýte daş berhiz diýip bir berhiz we bol berhiz dawlyan ýokary dawlyandan gorunmak üçin döredilen bir berhiz. Bu nähile berhiz? Bu berhizde köp gögönüm, miwe, ýagsyz süt, gatyk, tok, balyk ýa-da hozun görnüşlerini iýmeli. Şu berhizi tutjak bolsaň. Näme iýmeller? Näme azaltmaly? Süýjini azaltmaly. Kola ýalak şu süýjili içkileri azaltmaly we gyzyl eti azaltmaly. Goýun ýa-da sygyr eti. Şimdi bizde şu gyzyl et kän ýylýar, goýun eti, sygyr eti gynansagyň sebäbi Türkmenistan'da bizim kulturamızda şoň ýalapda sürüçülük ösen bolan soň goýun etini gowalýar, esasen ýagly jeyip, ondan soň belli bir ýaşy geçenden soň dawlenya sebäp bolýar. Diňe dawlenya däl, başga keselleri hem sebäp bolýar. Şoň üçin daş diet, daş berhizini ýerlap, onu maşyk edip horlanyp, duzam azalyp hipertonya ýeňip bolýar. Ýokary basynçy, ýokary kan basynçyny şeýdip ýeňip bolýar. Eger ýöne ikinji dereceli hipertonya bar bolsa, ýani gaýdyşmy ýalak stolik kan basyşy 140'ın üstünde bolsa, onu köplenç ýanky ýene ýaşaýyş şekline ütkeşimler etmeli, horlanmaly, eger semiz bolsaň ýene daş berhizini etmeli. Oň üstünde derman ulanyp başlamaly. Müştak dermanları goýdum. Ýöne men esasy maksadymyz siz gidip dermany alyň diýmek däl. Siziň şu derman atlaryny görün diýip goýduk. Nähili derman görnüşleri bar. 3-4 tane derman görnüşleri bar. Şuňda görkürtüşi ýaly. Ondan soň her sakyna da mysal goýduk şutak. Ýöne dermany özüňiz gaýrat edip özüňiz almaň. Doktor näme derman diýse şonu alyň. Köplenç bir derman bolup biler, ýa-da 2 bolup biler. Şu görkürtüşi ýaly meselem ACE inhibitörler şuýda şu angiotensin receptor blockerlar ACE inhibitörü bolýar. Şoň bilen meselem diýelim calcium channel blockerlary bile ulanyp bolýar. Diňe şu görkezmek üçin hani bir görüm diýip dermanlar, nähili dermanlar bar. Ondan soň käbirler meselem sorapdym maňa şu derman bilen bu dermany alsam bolýarmy diýip men pikirde doktoryňa näme diýse şonu edin, ben sizin özüňizden eliňizden geleni edin. Siz eliňizden näme gelip biler, eliňizden şu gelip biler. Şuda görkeşe ýaşaýyş şeklini ütgetmeli. We birinji bilen hipertonya diýilmäke ýa-ni aýdyşym ýaly gaýrat edip birinji gowjy dogry ölçemeli. Hipertonya hakykatdan bam ýokmy? Şonu anyklamaly, ondan soň bejerisine başlamaly. Ýaşaýyş şeklini ütgetmeli. Eger gerek bolsa derman. Soň men näme diýsem belä? Men gaty käň bolup öz kakymam şonu ýaly etdi. Birazalak dermany meselem banisa girip çykyp ýa-da derman eline pasy gutaran soň dowam eden oklar. Gynansaň hipertonya ýokary kan basyşy kronik bir kesel. Bir başlansaň ýeňmek muny kynrak. Eger ýa-ni şu zatlary edip bejer ýaşa şekline ütgetmeseňiz gynansaň dawlany gidenok durýar. Ondan soň sen dermany ömürlük ulanmaly bolýan eger şular ütgetmeseň.
Şoň üçin balnisa girip çykmak bilen göni liçenes gutoranok ömür boýunça dermanyny atyp durmaly we ömür boýunça dawanýany ölçäp durmaly. Hepde de 1-2 edek bolsa ingowy biler ýalakda dermanyny peýda edýän okmy käwa sen dawanýany beterläp biler. Şonu eger sen şo derman ulanyp beren bolsaň sen ölçäp görýän onuň öýden näme bolýar? Köpelip başlapdyr. Ýene beýik beýik dawanýa çykyp başlan bolsa öýde. Soň ýene täzeden doktora jaň edip ýa-da doktor täzeden görüp şuňa ýagdaý boldy, şuňa ýalak şu men öňkünden beýgirek nämesi bolar diýip şoňa göre üýtgeşme edilmeli. Ýöne ömür boýu dermanlary ulanmaly. Şuňnykça slaýdlar şuňa ýalak nesip bol soralarga baý bolsa doktor Kakýeli we özüm nesip bolsa jogap Sinan Şarf. Köp sag bolun. Köp sag bolun gelen gurrumyz üçin. Ýa-ni konuşmada menem tas gipertoniýa bolýadym. İnşallah uzak möhretlerin täsiri bolmaz. Indi iki soru gelipdir. Sorularyňyz bar bolsa YouTube'dan ýazyp bilersiňiz, Zoom'dan ýazyp bilersiňiz. Ýöne öňkü gelen soralardan men soraýyn. Ýa-ni belläp geçdiňiz kronik diýip bolýan, onda bu haçan kronik bolýar? Bu kesel dawleniden doldy inip bolýarmy? Ýa-da hemişe derman çykyp gelmelimi? O ýamaýdy içim ýalak gynansaňam, ýa-ni ýaşa şeklini ütketmeseň, horlamasaň, ýa-ni daş berkidini follow etmeseň, şonu ýerlemasaň, gynansaňam kronik bir dermanyň ömür boýunça içkenmez. Gerek bolsa köpräk derman sebäbi ýaşyň gitdikçe dawlenýan beterleme gatakmar. Onu yaşlılarda da kadal tutmak için beraber hidet etmeli, bir muhatlavatını ölçüp durmalı, doktoru görüp durmalı ýa-da. Bu yaşayan yerin davlenýä täsiri barmy ka? Haýsy şäherde, haýsy döwletde ýaşaýanyň? Doktor Kakýeli. Men bilişime göreken ýaşaýan ýeriň davlenýäňe kentde tapawut ýok. Eger näme bolmasa, näme altitude diýilýär, dağın tepesinde ýaşaýan bolsaň, beýiklik olan adatdan täsir bolup biler ýöne häzir Marda ýaşanyň bilen ýa-da İstanbulda ýaşanyň bilen kanon ýa tapawut etmeli mi kadip pikir edýän. Bir zat bardy, soğuk ýa-da ysy ýerde ýaşama tapawut edýär diýilip görkezdilen ýöne o tapawut gaty ullal we o tapawutyň zat bolmagy bar. Meselem soğurak yerlerde ýaşaýanlar, demir gazyga ýakyn ýerlerde ýaşaýanlar, meselem belkem maşgydan noktalar belkem semizdirekdir. Şoň üçin bu şoňa bir soğuk sebäpli, soğukda dammalar birazrak näme bolýar? Näme diýilýär şoňa? Tartylýarmy? Giň awa dartylýar, ondan soň olam içindäki basynç köp bolýar-da. Şo sebäpli ýöne ol beýlek ýa-ni risk faktorlary ýalap ul täsiri ýok. Klinik täsiri ýok-da. Düşünkü. Görel aýallarda nähilek bolýar? Derman maksat berilýärmi ýa-da çaga ýany bolup bilýän bilen? Görel aýallarda bar eger iki şekilde hipertoniya bolup bilýär görel aýallarda. Eger öňden hipertoniyasy bar bolsa, ony on bejergisi üýtgeşik eger 20 heptelikden soň bolan täze dören hipertoniya on bejergisi üýtgeşik. İki tane kesel bar. Aslında bir kesel biri eýlekden has agyrrak preeklamsiya diýilýär, birincisine, ikincisine eklamsiya diýilýär. O näme diýmek bolýar? 20 heptelikden köp görel bolan aýallarda täze dören ýa-ni ulugan basynjy we böwrekleň şol basynjy eýlek organyny täsir edip başlaýar. Gan aýlanşyna täsir edýär, böwrekleňe täsir edýär, onuň plasenta täsir edýär, ýa-ni bäbege gidýän gan aýlanşyna da täsir edýär. Onuň eger preeklamsiya bolsa, on bejerisi üýtgeşikrak eklamsiya bolsa, ýa-ni preeklamsiýadan has ýa-ni agyrlaşan görnüşi ol suwdurga berip bilýär.
Gowralayarlarda ya da başka ulugan basıncının komplikasyonlarına sebep olup bilýär. Eger Gysgarak jemläň. yana iki sözlem preeklamsiya bolsa eger 32 hepden üstünde bolsa olary çağalar doğurdurlar. Öykünleri Düşünüp. bäbem öykünü önemeden olgunlaşan bolsa onda doğurdurlar şeydi becerge soňmuş olar ýaly. Biram yine bir sözlem söpa. Yankı çaren görkeden dermanlarının käbirleri gowralylarda gadagan ulanmak. Ol nemelere täsir edýär. Bäbege täsir edip bilýär. Bolly. Sağ bu yaşlılarda hatam çala bir ütköşürak havaresteler ya begenteler gynanteler davranýasy galýa. Şoň çödügi dowamy ka ya adamyň öňünde näde barp bolar? Birak şu sonra şu nädip bilýär kadar bilen galanlyk. Ýani kellemäger ýa-da başmaýlyny diýmek dar bilen galanlyk manysyna gelenok. Ölçemese ýani aýdyşmalary gowy esasanam ýani ütköşük bir hawar alan bolsa ölçemeler sebäbi biraz beýgirak çykýar. Ýöne bol davlenýa galanny oňaladyp hiç kimi kellesini agyrdan ok ýa-da başyny aýlap nim bolanok ol zat doýa köplenç. Organizma şu ütköşük hawarlara berýän zady jogaby. Ol davlenýän galp bile ýöne davlenýä sebäpli ýanky zatlar bolanok. Hawa ölçülüp davlenýä galypdyr diýip ondan soň hasam adam gorkup iş ulagy diýem kadýanam. O näçe wagt soň şonu ölçemeli eger şoňal bir ýagdy bolsa. Şu iňe 30 minutda garaşmaly. 30 minutda az köşeşýän. Köşeşme ondan soň. Howa bilen bir baglanşygy barmyka? Ya başga bir sorapdyr. Howadaky magnitlaryň magnit hadisatynyň davlenýä täsiri barmyka diýipdi. Ýani gyzydyň şu soğuk ýa-da ısyk howa üstüne durulyp geçirilipdi. Üstüne research edilipdir. Ýani oň klinikada meselem o derman ütköçük şekilde ýa-da sen approach ütköçük şekilde bir uly bir täsiri ýok. Davlenýä peselen ýagdaýynda näde pese düşürip bolar? Davlenýäni pese düşürmelimi? Hawa biri bilemok ölçeýä davlenýasyny beýik çyksaň soň näde şonu pese düşürip bolardy. Göni ölçenden soňmy şu reska? Hawa. Ýani eger şu ýani gaýdyşmy diýalak. Bu kronik kesel käwagt kronik meselem şu normal çyzyk bolsa davlenýä üçin şol ýani bannoýda kronik şekilde beýik bolsa bu käwagt tolkun edip bilýär, şey dip. Oň ýaly hergede çala galanna liçen edilenok sebäbi kronik şekilde liçen edilýär. Derman berilip. Oň ýaly bir gaty galanna banistalarda edilýär. Belli bir derejeden geçenden soň ýani şu kellesinde kellesiniň içinde beýindäki damarlar ganamasyn diýip liçenle başlanýar, güýçli dermanlar berilýär. O öýde oň ýaly göni akut şekilde berijek bir derman liçene ýok. Bir ýa-da menýe davlenýä hipertoniýa bolanlara enalapril bilen metoprolol ýazýanýa. Şu arada näme pikir edýäňiz diýe doktor edýän. Ol gakyra siz edäň. Ýa-da sizden aýratyn soraýsynmy? Yo tapady ýok. Näme? Enalapril. Enalapril ACE inhibitor diýilen derman görnüşi. Metoprolol. Metoprolol beta blocker diýilen derman görnüşi. Bulan näme American Heart Association bilen bir GNC diýip bir näme wa grupa wa olar davlenýän hipertoniýan bejergisiniň rekomendasiýa guidelinelaryny näme diýerler her 3-4 ýylda bir first line treatment hipertoniýa üçin ýani birinji
neme diyen dermanlar ya thiazide diuretikler yani Böyle boşluk diyenler abi. neme diuretik olanla annemen köp sidriya da adam köp boşluktur ya şey boşluktur ya derman. So first line ya thiazide diuretiklerden biri atlarından 2 tanesini vereyim. Hydrochlorothiazide in kapulonlayan ya klortalidon. İkinci ya da calcium channel blocker esasen dihydropyridine calcium channel blocker adı amlodipin neme kapulonlayan dermandan bir. Amerika'da ya thiazide ya da calcium channel blocker rekomande ediliyor birinci bilen. Eğer sen diyelim başka keserlen bağ olsa diyelim sen yüreğinde ritim problemi var ya da sen yürek yetmezlik ve heart failure sistemi ki onda beta blocker verilip bilinir. Ya da sen diyabetin ve yankı diyabet kronik onun meşhurlan var uca sen böğrüğünü tehdit edip başladı. Böğrüklen yavaş yavaş yankı proteine belok dilem çare. Git karak cemleyin bey tutuş düşünürecek olsanız da bar vaktimiz geçecek yani. Cemledim. Ondan eğer sen kronik keselin bağ olsa yankı al. Misal ver yani yankı diyabetin ve kronik böğrüğüne tehdit edip başladı. Onu birinci rekomanda edilen dermanın biri yankı ACE inhibitorları, enalapril, lisinapril. Ana cevabım şu. Metoprolol yürek başka da kaptı davranyan kaptanı yürek kesel bağ olsa ya da yürekte ritim problemi bağ olsa şonda kaptanı koşuluyor. Gizliğin davleniye dip birdat var mı ka? Doktor çağrısından sonra ne? Doktor kakerden sonra tan yapamıyor. Davleniye aslında gizliğin sebebi zaten yani aydışım simptom alamatı yok. Ondan sonra ölçümeten bilip olan yok. Ya da doktora bağırlar giden biri görüp şey aytmasa sana. Kaharcanlık davleniyani kaldırıyor mu? Aydışım diye alak tolukunna. Çarar kaldırıp ondan sonra gönü pesel diye yönü kalanına kellen ağrıda adam sebep olan yok. Kelle ağrı sebep otayda başka sistemi. O mekanizması ütköşürek. Düşünüyorum. Davleniye kalanına ayak çiğişme simptomu da çıkıp bilir mi? Bilir mi? Ol başka bir zattan bolma ahmal. Yüreğinde bir problem ya da başka böğrekte ya da başka bir kesel sebepli ya da dinece ayaklarında damar sebepli bolma ahmal. Davleniye ve ayağın gön çiğişmedi, gön beybiri bilen gön bağlanışı yok. Başka bir kesel sebepli bolmasa. Bu sorunun cevabını menen bilen on kellarında davleniyanın kalandığını ya da değerliğini anıklaman papazol işte yani bolup bilir mi diye. Papazol bir derman önce. Papazol ne maka? Mena bilem yok nermedin o. Ayın anıklaman derman üstten elbette yani. Yani ay bismillah alak. Eğer şurada çıkıştan bir kısana öğrenmeli olsa men fikrimce birincisi her kelle ağrı demek, davranyan qallı demek manasına gelmiyor. İkincisi hipertoniya, kronik kesel ve elmidam özün ölçüp durmalı ve dermanın ömür boyu ulanıp durmalı. Eğer qoğulanışmasa. Sen günlük gediyen davlenyan näçe dip sorulýar diye maňa nähil düşünmelik ha dip sorapdy biri. Yani şey hakela aydı. Olivara günlük davlenyan yang çarın aydışı yalı bir gerek galanı bilen becer galmalı tat yok. Yani davlenyan kronik ulu olması sen organizma ziyan ediyor. Yakıcı gerek galanı bilen tapa diyor. Buram günlük nemen onu doktora gidende sorayalar öýüňde davlenýan maşynyň baý bolsa we günlük bir küçük gerek ölçäp durar bolsaň olaň daýrasyny tutýan bolsaň onda jogap berip bilersiň bolmasa men davlenýän ölçämok bilenmok diýip jogap berersiň. Näme diýjek başga? Düşünükli. Diňe diastolik nomeryň ýokary bolmasy, sistolik nomeryň bolsa hemişe gowy bolmasy nämeden bolýar?
Ya da tertem olup bilerdi. O käwir keseller diňe ýa stology ulan diye meselem tiroid keseller zoopiýalyk tiroid hormonu garmonuň gaty beýik bolsa şo meselem diňe stolik gan basyşyny ösdürip bilýär. Diastolikde da käwir keseller diňe diastolik ösdürip bilýär. Meselem ýene ýa-ni tiroid datlaryň garmonlaryň pes bolmagy meselem diňe şonu edip bilýär. Başga bir sebäp, damar sebäpleri meselem esasy şu damaryň öz içindäki ýa-ni ýüregiň urmandy damaryň içindäki basışda şol sebäple meselem bolup bilýär. Ýöne köplenç liçenesi kän gaty tapady denek, ýene şo şekilde köplenç liçene berilýär. Su içmek täsir barmy? Suwy az içmek davlenya. Onu var häzir 10 litr içden täsiri bar onu ýani yarım litr 1 litr içenin täsiri ýok. Ýöne häzir böwreginde problemi bar bolsa sen dializ hassasy bolsaň onda problemi bolup bilýär yarım litr 1 litr içden. Sebäbi sen uje peşe öndürüňok böwrekleriň işlänok ondan sen hiç hili ýanky organizmde dören toksinleri sidik bilen atyp bilen wagtda sen uje sidik döredenok. Ondan ýekece demesi on hepde gün aşa dialize girip ýanky suwlary aldyrmak. Eger dialize gitmeýän bolsaň böwregiň uje yani dializ derejesine ýetip barýan bolsa onda fluid restriction rekomendowat edilýär. Da günlük sen 1 litrden köp içme ýa-da ýürek ýetmezçiligiň bolsa bilýärmi? Ben sonra düşünüşüm eger ýaş wagtym köp suw içmedik bolsaň şo davlenýanyň galmagyna uzagyndan täsir edýärmi? Ýok. Okay. Migren bilen davlenýanyň bir baglanyşygy barmy? Men bilişime görä ýok. Ýöne häzir sen organizmde ağrı bolan bolsa da häzir diýelim kellaryň, erwet kellaryň we ýa-da operasiýa bolan ýerinde ağryň we dyýdyň ağrıya, biliň ağrıya, erwet derejesinde ağrıyan bolsa onu ýanky sen ol ağrılar sen simpatik nerv sistemaňa täsir edýär we davlenýany galdyryp bilýär. Ýene ola waplayın çok bolýar. Waplayın, kronik däl. Alprostadil adlı derman davlenýä ýany barmy? O zat davlenýän pesel diýär. Eger siz davlenýän peselden başga bir derman ulanýan bolsaňyz we ýa-ni şo dermany ulansaňyz davlenýän gaty peselse hypotension bolýar. Gaypotonya diýilýär edil bilemok bolyn. Sonra gaty ölüme sebäp bolup bilýär. Gaty pes bolup. Onda biziň wagtymyzda addyny berdi. Garraňda hipertoniýa bolmaz ýaly entek ýaş wagtyň nämelerden gaçda durmaly ýa-da nämelerdi etmeli? Ýa-ni şo ýa-ni belle geçmeli slaydlarda ýalyk. Şo saglyk ýaşamaly, diýetaňa asar etmeli, onu maşyk etmeli, ondan soň hereket edip durmaly, maşyk ondan soň çilim çekken ýa-da aragy içen bolsaň olary evet häsiýetli endikler goýmaly. Ondan soň şo biziň elimizde ýaklar şolar. Ýaşyny ýetkezip bolanok ýa-da beýlekini ýetkezip bolanok. Ondan soň ondan soň şu peýda etmek gatyly köpmeş peýda edýär. Düşnükli. İki soru geldi. Böwrek davlenýäsi bilen normal davlenýanyň arasynda bir gatnaşyk barmy? Ondan soň böwrek davlenýäsi galyp soňundan aýagyň aşağı gyzma problemasy bolup bilýärmi diýip soraýarlar. Şonu anyklaýsaňyz böwregiň davlenýäsi bilen normal davlenýanyň arasynda baglanyşyk barmy? Başga bir sorap dur, göz davlenýäsi bilen diýipdi. Böwrek davlenýäsi näme bolýar? Kakýla. Böwrek soragy näme? Men birine jogap ýazyp oturdum, muny kän dinlemänden başla. Men böwrek davlenýäsi bilen aýagyň şişmegiň ýa gyzmagyň baglanyşyk näme diýip sorapdyr? Aýagyň gyzyp bilýärmi diýip soraýarlar. O ýöne men böwrek davlenýäsi diýip men
Eşitmedi. البورك davleniyesi deyip onyalı kesel aydınlanok yönü hadir çağırın presentation'da bad secondary hypertension var ikinci sebep yani bason present nemeler börün sebepli börük keseller sebepli sen hipertonyan bolup bilya olam köpülünç çağlarda olya yaş adamlarda olya ondan hadir diyelim sen 15-20 yaşında sen açan doktora sen davlenyan 180 üstünde olsa onu çalaryalı datlar onu belki secondary faktörler hakkında neme diagnoz edip başlayalar. Diyelim sen böğrüne bariyan arter damarın renal artery değil ya sonra ya normalden dar olsa renal artery stenosis sen demende hipertonya sebep olup bilya. Belki şoloryalı da şonu sonra ma çalışan olup bilir. Mümkün ayratin eğer soru var olsa ödüngüzde masatlaşayırda. Bir kısan soru ertir. Yen sen ağırmas, yan aytınız kelle ağırı davleni demek derliydiniz da. Hani her kelle ağırın davleni derlim. Yen sen ağırsa ya yen sen çekip ağırma davleni yanının sebebi deyip aydılyadı. Bu semptom ökmünü görkölmek yanlış mı diye. Yen sen ağırın oatın. Şodan keller yen sağır onun için koşaylın. Keller olsa ya yen sağır olsa davleni kaldırman isme gelen ok. Belki bundan sonraki temanı keller bolup bilir. Yaman köp adam sonra yani keller. Düşünüklü. Şu atlık çara bolonyalar bu soru olana iyi kurtarmayacak yani köpsünler bir soru sorup da Alzheimer hastalarına davleneni edip biliniyor. Hasta olan adamın nöronları yem ölen bolyar diye. Yok zat Alzheimer hastası Alzheimer beynin nöronlarının keseli davleni damarlan keseli. Damar ölçep oluyor kan nemesi bolanok. Alzheimer'ın spesifik bir şekilde hypertension'un bağlantısı yok. Yöne demansın ikinci bir tapar görünüşü ve vascular demansın hipertonya ile bağlantısı var. Öyle Alzheimer'ın kan bağlantısı yok. Ama gati köp soru var. Neme keller var da olun başka da sorular var. Onun için ayratin bir siyasi edilmesi barını cevap performans mı kadiyan. Rich foodlar. Bram spesifik sorular olsa YouTube neme aşağıya yazsınlar hatta cevap verecek olay boş ver. Doktor Kaker siz neme cevap veriyorsunuz? Kan Twitter'a olanın e-mail uğraşsalar cevap veriyorsunuz. Ya men de men köp işler diyorlar ve paha ondan kan sosyal. Ya hiç cevap vermiyor. E-mail was in go so olay masa. Düşünüklü. Var on YouTube'a adınız e-mailini diye ayarsınız da eğer yazmadık olsanız. Potasyumu köp olan imitlen peydası oluyor mu? Neme peydası oluyor tip soruyor. Davleni ya, ne tema davleni olan da. Men fikrimce böyle nok. Düşünüklü. Bilmedim eğer han çare diyet hakkında tedir o kan olsa nemesi bağ olsa men fikrimce yok. Yok ama. Şu Almanlar Almanlar iyi vermeli. Düşünüklü. Var köp sağ olun. Beren gururlanmanız için Doktor Kakerli bunu benim düşündüm. Hemekten düşününür diye umut ediyen sizin çıkışınıza. Katnaşan iyileştirmede de sağ olsun aydan hemmesine. Biz 30 yaş mıntıydık. Biraz giycirak başladık. Bütün soruyan onun için. Ondan sonra mazgam yine sorular sebeple uzatmalı olduk da. Netip olsa şulayın 31'ine ödeyen tek onu yine yetirir. Amerika'daki yukarı kucaylar var da or çıkış olmalı. Yine noyabrda olsa yürek var da yürek keseler var da çıkış olmalı tek yönü onun datası belli değil. Ol çıkış Doktor Maral, Bram Doktor Almaz bilen geçirilmeli. Köp sağ olun katnaşanlığınız için. İnnik safar köpten veri etmem çok deme çıkış. Bugün YouTube bağlamana azıcık problemler rak oldu. Sabrınız için sağ olun. Katnaşanlığınız için sağ olun. Sorulunuz için sağ olun. Haberleşip durun.
Doktor Çağrı Instagram'da ve Twitter'dan cevap berýär. Doktor KKL'm e-mailinde de cevap bermänler. Ýöne ýatdyqsaňyz men Doktor KKL özüm ýatdyp bilerim şu. Gayret etdi cevap berewer diýipdim. Boranly köp sag bolun. Böyle Sag oturun. Wepaga da Şanyňyz üçin. YouTube'a goýladan we video YouTube'a. Şu ay täzir yapan adymy da YouTube'da galmaly. Netip bolsa slaytlarym edit edilmez. İsleyen adamlar görüp bilerler. Eger kommentlerine de sorular yazıp bilseler ondan soň jogap berýärler şu taýda doktorlar. Netip bolsa slaytlarym bitirjek bolar Twitter ýa-da Instagram bilen. O slaytlarym netip bolsa paýlaşar. Goýatdyňyz tasaň täze LinkedIn sahypasy açyldy. Facebook'a, Instagram'a ýene bir daha ýatdan çykardym kandiýan ýöne Twitter'a eger follow edip dursaňyz inni has aktiv bolanjak bolýas onam. Köp sag bolun. Köp sag bolun. Sağ olun. Sağ olun. Sag oturman.